Can sağlığın bolmaz deňi taýy. Akşam yatıp erti şükrün kıl ýakşy diýär. Bakçoňmy diýişär. Kufrana nemet, nigmatyň gadryny bilmek we bilmesizligiň manasy we nigmat bir adam üstünden sana gelenne bir zenanaga adamsynyň üstünden nigmat gelenne bir erge zenanasynyň üstünden nigmat gelenne we tamam her gaýsy bolsun teşekkür diýip aýtmak, Taňry ýalkasyn, üýüň ak bolsun, döwletiň artsyn diýip gowy kebe teşekkürlik ede aýdyp durmak manalaryny Allah köplediğinden din almanı hizmetine yetirer. Enemiz Hazreti Aişe aydiye. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bana aydirdi. Ya Aişe, ma faalet ebiyatuka? Kadi öye gelende aydirdi. Ey Aişe, bir qoşgular okuýadym, okuysana şu qoşgulary diýerdi. Oha men aydirdim. Qoşgu kan haýsy birini aýdýan ya Rasulallah diýerdim. Yaqulu sallallahu aleyhi ve sellem fi'ş-şükr. Şol bir araplaryň bir gowy qoşgulary bardyr. Taňry ýalkasyn diýme barada bir qoşgulary bardyr diýer. Elhamdülillah diýmek bir qoşgulary bardyr. Şu nigmatyň gadryny bilme barada, teşekkür etmek barada qoşgulary bardyr. Şolar okuýsana diýerdi we menne okuýardym diýe Hazreti Aişe. Ohan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şonu aýtdy. Eşitsin muny musulmanlar, dinleň. Ey Aişe diýipdir. Mahşer meýdanyna, kıyamet gününe, awwalin ahirler üýşen gününe Allah Azze Celal bir tofar bendelerine aýtjak, ey bendelerim, size men kan nigmat berdim, şoň şükür etdiňizmi diýip. Oham olar aýtjak, hawa ya Rabbi, şükür etdik, elhamdülillah diýdik, teşekkür etdik Hudaýa sana diýjekler. Elhamdülillah diýdiňiz, men şo nigmaty size kimiň üstünden berdim? Tarafı Taňry ýalkasyn diýmediňiz ha diýjek. On näme bilmenşik bolluňuz diýjek. On näme eşitmenşik bolluňuz diýjek. Asmandan sana altyn ýagmady ga belli. Ýagyn ýaledip, nigmat kimiň üstünden geldi öýüňe? Gursagyňa, galbyňa, magzyňa, haklyňa, ýaşaýşyňa. Kimiň üstünden Hudaý nigmat berdi sana? Teşekkür etdiňmi, Taňry ýalkasyn diýdiňmi, ýa bilmenşik bolluňmy? Mecmu'iz Zevaid lil-Allame Heysemi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın aýdýan sözü. Din terbiyetişi. Şeytan aýdypdyr, adamlar näşükür eder diýipdir. Näşükür bolmalylar. Elhamdülillah aýdýas. Zinanalan wezifesi saçaktan soň elhamdülillah diýip ýenden içenden soň aýdýa. Adamsynyň üstünden şu ırsgal gelen bolsa, Taňry ýalkasyn diýmeli. Ýüzüň ak bolsun diýmeli. Allah senden razy bolsun diýmeli. Bagadar kan geliller we gaýnany gaýnatasynyň mydan çaý suwun berip öýün arasalak kesip berler. Adamsylarda ya öz ýurdunda ya başga ýurtlarda halal çöregim diýip işlep kesip ber. Äriň wezifesi da zenanasyna Taňry ýalkasyn berekellah diýmeli de. Bilmenşik bolmalylar. Enesini atasyna ýakşylyk edýär. Gaýnanesine gaýnatasyna äriň enatasy bolsun ýakşylyk edýär. Erde Taňry